Türkmenistanda koronavirus aladalary bilen bagly girdelen käbir çäklendirmeler gowsudylyp başlandy. Sol bir wagtda raýatlaryň tebitary hereketine we regionlardaky uly bazarlaryň isine girdelen gadagynçylyklar henizem saklanyp galýar. Lewapda karantin çäklendirmeleri gowşadylýar. Türkmenawatda eýem ähli kafeler we garwanysxanalar öz işine başlady. Egneşik dukanlar hem açyldy. Geçen dinç günleriniň dowamyny şäheriň ona olay toy kafesine dawaralar geçirildi. Olarlar ýaly polisiýa gelip olary dargatjak bolmady. Dip atlandyrylmasalygyny soran yerli ýaşaýjylaryň biri 28-nji martda habarçymyza gurrun berdi. Ol ýurdun Gündoğur welaýatynyň dolandyrys merkezinde maska rejimine hem gözükçülüğün gowşadylandygyny aýtdy. Inni polisiýa köçelerde maskasyz ýa-da örtügi aşak düşürülen adamlara hem azar bermeýär, jerime ýazmaýar. Netijede bu günler köçelerde we ulaglarda maskasyz adamlary has köp görse bolýar. Dip söhbetdeşimiz belledi. Pandemiýanyň dowamında ýurdun çağında koronavirusyň iki ýagdaýynyň hem resmi taýdan hasaba alynmandygyny öňe sürýän türkmen häkimetleri Covid çäklendirmeleriniň gowşadylyp başlanandygy barada hem ilata maglumat bermediler. Bu boýunça Azatlyň türkmen resmiýetlerinden sol tanda ýurdun saglyk ministrliginden hem gosmaçy maglumat almak dinançyklary netije bermedi. Bu ağırlıkta Azatlyň habarçylary ýurtda tebitleriň arasyndaky hereket çäklendirmeleriniň henizem saklanyp galýandygyny aýdarlar. Lewapdan Aşgabatda olarlyk tertipde aşmaly. Ýagny welaýatyň keseleriň öňüne alyş we olara garşy göreş gullugynyň ýörüýeti güwänam almaly. Munyň üçin welaýatyň beýleki etraplaryndan adamlar bir näçe gün öňünden Türkmenawada gelip nowbata ýazylýarlar. Edaranyň öňe her gün güwänam aljak bolýan adamlardan doly. Dip bu ýagdaýlara saýat bolan yerli ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Ol sebitde restoranda kafeleriň açylmagy bilen uly bazarlaryň henizem ýapyk saklanýandygyny sözüne guşdy. Çärji we trawanyň gün ortasyndaky akbazar karantin sebäpli ýapylanan bäri entegem açylmady. Bu sebäpli esasan mallaryny ýa-da ulaglaryny satmak isleýänler kösenýär. Muňa çykalygy hökmüni ýekşen bugün onlar çösüwdegar Mera Türkmenawat uly ýolunyň uğruna emeli bazar esaslandyryp ulaglaryny şol ýere çykardylar. Ýol polisiýasy ilk olar dargatjak bolsa da söwdegarlaryň boyun gaçyrmagyndan soň bu meýilden el çekdi. Dip söhbetdeşimiz belledi. Mundan ozal Azatlyň çeşmeleri 10-njy martda geçirilen ilk prezidentlik saýlawlaryna gabat we Serdar Berdimuhammedowyň prezident saýlanmagyndan soň käbir çäklendirmeleriň gowşadylmagynyň gözüňde tutulýandygyny aýdypdylar. Olar häkimetleriň muny Serdar Berdimuhammedowyň prezident saýlanmagy bilen hamaly günümel baglanşygynyň bardygyny görkezmek maksady bilen amal edýändiklerini hem nyktapdylar. Ýokarda hem belleşimiz ýaly. Türkmenistan 2020-nji ýylda pandemiýa başlanaly bäri ýurtda Covid-19-nyň ýeki ýagdaýynyň hem resmi taýdan hasaba alynmandygyny öňe sürýär. Emma ýurtdan syzyp çykan maglumatlarda virusa ýoluganlaryň we ondan helak bolanlaryň hem köpdigi bellenilýär.